Kyýamat geljek. Ikibirim kyýamat bar. Bir kyýamat bar, älem-jahan dargajak. Izâ wakatil waky'a, ol wagtyky kyýamatyň gopguldysy waky bolsa, leýse liwakatihâ käzibe, kyýamat bolanda hiç bir inkar etýän adam oňa boljak ýa. Bu wagt ynanman ýeren kän ýeriň ýüzünde. O dünýä gidip gelen bamy diýip, nädip kafir bar şo ýeriň ýüzünde. Kyýamat ikibirim kyýamat bar. Bir kyýamat bar ferdi. Men öldüm, meň kyýamatym başlady. Pygamberimiz näme diýýär? Men mäte fakat kamet kyýamatu. Her kim öldümi, şoň kyýamaty başlady indi diýýär. Bir kyýamat boljak, älem-jahan dargajak. Asman ýaryljak, ides-semâ unşakkat we idel ardu muddet, ýer ýazyljak, beýik çökekler hemme zat doljak. Ides-semâ we ides-şemsu kuwiret, gün binur ediljek. We iden-nujumu inkedaret, ýyldyzlar zatlar binur ediljek. Ýyldyzlar zatlar gaçjak, we jemi'a beýneş-şemsi wal-kamar, gün aýyň arasy jem boljak, asman ýer hemme zat göçjek, we idel-jibalu suýiret, daglar akdyryljak, idâ wakatil-waky'a, her wagtyky kyýamatyň gopguldysy waky bolsa, leýse liwakatihâ käzibe, kyýamat gopanda hiç bir inkar etýän boljak ýagny, hafizatur-rafi'a diýýär Allah. Kyýamat öleňden soňra ýa seni etek gurarlar, ýa seni göňe galdyrarlar diýýär. Allaha görä bolsaň, gögüňi galdyrjaklar, welew inki pytady kän sylag-hormatyňda bolmasa. Allaha görä bolmamsa, jynaby muhendis, jynaby duktur, jynaby falan, falan. Otap barsaň, namaz bolmasa, namaz jemaat bolmasa, otada sylag-hormat ýok. Palan ahunyň ogly men, palan tagsyryň ogly men, palan tagsyryň zenanysy men. Iki däne pygambaryň heleý kafir geçipdir. Lut pygamber bilen Nuh pygambaryň heleýi. Keý, sen palan tagsyryň heleýi men diýip aldanma. Alym-ma, alym, ahun. Bel'am benne Ba'ura diýýär. Mustajabat dawa, ahyrynda kafir geçipdir. Maňa hoşdar şo ahuna. Ahun aga, ahun, ahun diýlende aldanma, soňuňy aýgyt. Garun, ady musulman, Musa pygambaryň doganoglany, hafyzy Töwrat, namaz, araza, Haç, her nämesine kabul, fakat zekaty inkar edipdir. Musulman baýlara hoşdar, öý, garybyň hakyny iýip gezipýäň, ady musulmanlygyňa aldanma, seň ganyň, Garunyň ganyndan goýy dä, hafyzy Töwrat, sen hafyzy Kuran dä baý aga. Musa aleýhissalam doganoglany, seň o jüre poştepenaň yzyňda ýok, emma kafir geçipdir, näme diýip, Hudaý ýok diýipdirmi, kyýamat ýok diýipdirmi, ýok, garyplaň hakyny iýipdir. Aldanma, Allah Kuranda mysal berýär. Hafizatur rafi'a. Haçan boljak? Iza rujjatil ardu rajja, ol wagty keşi ýer külli ýer titrediljek. Fakat Goşanabat däl, fakat Gülüstan däl, ýa fakat Iran däl, ýa fakat Asiýa däl. Külli küre zemin üstünde sandyrman durar, sandyrman durar. Iza rujjatil ardu rajja we bussatil jibalu bassa, daglar zatlar göçjek şeýle. Fekanat haba'an munbassa, daglar rize-rize, rize-rize boljak. Indi bir gubar ýalak, we kuntum azwajan salasa, siz şonda üç güruh bolarsyňyz diýdi. Ertir kyýamat gün adamlar bölünjek. Awwalky iki güruh, fe ashabul meýmeneti ma ashabul meýmene, name amallary sag elinden berildi. We ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme, name amallary sol elinden berildi. Wes-sabiqunes-sabiqun, hemme zatda öňe geçýän adamlar, üç güruh boljaksyz diýdi. Awwalky iki güruh şuň içinden imanly adamlar, bir güruh sahabalar we bir güruh sahabaň çyndan yzyna düşen şu awwalky güruh, ikilenji güruh imanly adamlar, ashabul ýemin, name-i amallary sag elinden berjek bular. We ashabuş şimal, name-i amallary sol elinden berjekler. Allah şularyň ýagdaýlaryny aýdypdyr. Şu dünýede adamda iki güruh, Huwellezî halakakum feminkum kafir we minkum mu'min diýýär Allah. Sizi Allah şol zat eke sizi ýaratdy, siziň nagadaryňyz mu'min, nagadaryňyz kafir diýýär. Näme diýip şeý diýýär? Şoňki adam ýa çyndan imanly, ýa çyndan imansyz. Arada bir jemaat bar, olara munafyk diýilýär. Olar kim? La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýip, yslama görä ýaşamadyk adamlar. Wal munafikune wal munafikat, erkek munafyklar, zenana munafyklar, ba'duhum min ba'd, bir-birine meňzeş bilen ahlaklar diýýär. Ahlak şi, munafyk diýenleri musulmanlaryň aryny gezip ýören adam. La ilahe illallah diýýär, namaz diýýär, araza diýýär, zekat diýýär. Emma ýüreginde inkar bar. Ganymat bolsa bolar, beter gaty tutup berme diýip inkar bar.